Hemmeňe salam. Bayajak mı? Agdalar bilen bayajak mı gepleşigine hoş geldiniz. Aslında bu bölüm birinci tapkır diýsem bolýar. 3 tapkır bolýar. Bu bölümden has köp soraw bilenleri nesip bolsa ikinci, üçüncü tapkyrda çağırýan. Şertler şeýleräk. Bu gepleşige goşulmak üçin ansaçyk şertler. Şu kanala, yani Jaytunur Artist kanalı, Medjitimi YouTube kanalına, Medjitimi Instagram kanalına, Jaytunur Instagram kanalına agda bolýan. Ýene bir gede aýdan. Instagramda maňa Jaytunur'a ve Medjitimi agda bolýans. YouTube'da maňa Jaytunur Artist kanalı ve Medjitimi agda bolýans. Şeýlelik bilen men öz Instagramda paylaşan kim isleýär diýip efire goşulmana, ýagny baýajak mı gepleşýär, kim gatnaşasy gelýän bolsa, kim isleýän bolsa storiesda paylaşan, kim birinji ýatsa şolar alýan. Şeýlelik bilen efirimize başlaýar. Ýöne başlamazdan odal size diýen bölüm gyzykly we uzun. Ýagny uzagrak, uzun. Kim üçin uzun, kim üçin de uzun däl. Ýöne gyzykly. Ýanyňyza çaýyňyzy alyň, kökäňizi alyň, gyssanman, gowy edip, herledip görün. Ýaşlar, hemmeňiz bilýäňiz, her bölümde bir blogger alýan. Bu bölümde de blogger hökmünde, Insta blogger hökmünde Candy Teacher geldi. Ve birinji mihmanymyz Candy bolýar. Kaka geldik buralara baba. Mahkum olmadık biz para pula baba. Teacher, salam, hoş geldin. Teacher der. Candy Teacher. Kysgaça özüň barada aýtsaň, özüň bilen tanıştyrsaň. Cennet 2000-nji ýyl Mary vilayet Bayramal şäherden. Şu wagt İstanbulda, Türkiýede öýrendim. İstanbul'da. Tak sen okuyan, işleyen, ne Hem okuyan hem işleyen. Ay sağ ol. Dva v одном, he? Elbette. Malades, tüveleme. Hemmes şeydi para, öýündekilere Ýa-da kömürlükse. eýlemler, gowy. İşler. Şükür ýaşy ýaman däl, gül ýaly. Çöti gata başlalym taýyny sen. Taýyn awa. Taýyn bolsaň başlaýar sonra. Gönü başlaýar kendi teacher bilen. Blogger hökmünde aldım seni, he? 2 ýyl awalla kowtaryny bilemok bilen mi kantarylary? Da, yo köp sorag okudan däldir, ýani okudan soraglar bar. Bolýar. Başladyk ondan. Türkmenistanyň näçe sany dag bar? Dağ, 6. Türkmenistanyň 4 sany dag bar. Yani Ulu Kiçi Balkan hasap edýärmi? Awa edýär. 4. 4. Ondan başka ýene 2. Köýten dag, köpet dag boldy. Bolýar düşündim. Dipden geçirdim. İkinci sorumu da ýene şoňa ýakyn soraw. Köýten dagyň iň beýik nokadynyň ady näme? Ayrı baba. Berekerler. Doğru bildin. Inni Türkmenistanyň pul birligi näme? Türkmenistanyň pul birligi näme? Manat. Manat. Inni şo manada meňzeýän ýene pul birligi bolan döwlet haýsy döwletde? Manat dolanýarlar şolaram. Olaryň pulunyň ady manat. Kırgızistan mı? Tak, men Ya yine da hep demiş. Kırgızistan der. Kırgızistan der. Son bolonku. Belki Kazakistan otlar. Kazakistan. Yap. Tak bildin? Kazakistan. Yok bilmedin. Kazakistan yanlışmasam tenge. Tenge bolmaly Kazakistan yanlışmasam. Nere? Azerbaycan. Azerbaycan. Aha. Birinci geçtim. Dünya Olimpiyada oyunları geçirilendi. Belli bir logosu var. Ve şo logoda neç san tegelik yüzük var? 5. 5. Şo tegelik yüzükler nämäni anlatýar? Her 5 yıldan geçirilecekti yine. Meňzeş ýöne däl. Bilemem onu. Şol tegelik yüzükler aslında materikler anlatýar. Ýöne Amerika bir diýip Ýužna Amerika, Severna Amerika, Günorta Amerika bilen Demirgazyk Amerika ikisi bir diýip zat etýär. Ve Aziýa aýry, Ýewropa aýry, Afrika aýry, Awstralia aýry ve şonky ýaljak. Düşündün? Neçe soru oldu? 3 mü? Ya 4 mü? Tak, yok 4-nji soraw berdim men sana şu wagt.
Dördüncü soruň ýöne ýarmyny bildiň şitaýçy da. Dünýäde tutýan meýdany boýunça iň kiçik döwlet haýsy? Vatikan. Berek lan. Evet. Kö gowy käbir soralar bildiň men aslında bu derejedir diýip pikir etmedim. Berek Allah gowy. Aslında ben Ve şeýlelik bilen kendi näçe sora bildiň jemi? 2 mi 3 mü? Tak. Paşti 3 diýeli, dogrymy? Awa, paşti 3 sora. 2,5 sora bildiň. Bolýar şo. Sen bayragyň men aýry habarlaşaryň. Hökman suratda eger gerek diýsen, ýok gerek gelle, men blogger, mana bayrak hökman däl, prosta aktiv üçin koşuldum da Hayır, diýen. o zaman alacağım ben. Öttürüyen de Bolýar, berýär. Habarlaşasyň da kendi öňüňe goýja seret. Ýene şular ýalyk zatlarda görüşýänçek. Görüşeceğiz. İşinizde sünük. Спасибо. Пока. Salam. Salam. Nazile gomy? Owe, özüňiz bolmasyňyz. Şükür şükür ýaxşy. Gysgaça özüň barada aýdyp berseň. Men Näzik, Daşoz welaýatyndan 97-nji ýyl. Häzir Belarusiýanyň Grodno şäherinde okuýan. Ýaxşy. Tüýeleme. Ul eýem 4-nji kurs. Ha. Tüýeleme. Öğrengo men onda tefsirler yapýan we başlaýak bolýarmy? Angliýa döwletiniň başgaça ady näme? Angliýa döwletiniň başgaça ady. Näçe minut wagt berýäňiz? Bolly, eýem 5 sekundun galy. Велика Britaniýa. Dogry. Ama ýöne ýanynda adamlar bar, tetleri gelýär, tutulýan bilýän. Ýok, berde men kafeýe çykyp oturdum, opşy ses ýapdyran bolmam mümkin. Beýik Britaniýa, dogry. Dowam edýäs. Titanic kinosy näçinji ýylda prokata çykdy? 12-nji ýylda ýa-da 14-nji ýylda bolmam mümkin. Täzeden sora berýän. Titanic kinosy näçinji ýylda prokata çykdy? Olam şo ýyllar töweregenemi? 1914-nji ýyllar töweregeni. Ýalňyş. Titanic kinosy prokata 1997 97-nji ýyldamy? 1997-nji ýylda prokata çykdy. Texas, ýagny Texas o öň nire değişlidi. Häzir Amerika değişli, öň nire değişlidi. Texasmy? Texas. Meksikamy? Texas. Öň Meksika değişlidi, dogry. Dowam edýäs. 4-nji soraň. NATO näçinji ýylda döredildi? Ay, açyk oýlanaýyn. Azat. Birleneýin. Azajyk pikirlen. Bir 1948 ýa-da 49-njy ýyllar bolmam mümkin. Dogry. NATO 1949-njy ýylda döredildi. 5-nji soraň ýagny. Gyjak saz guralynda näçe eşejigi bolýar? Näçe? Eşejigi bolýar. Gulojuk. Ol näme? Gulojuk diýeli. Ulajagy. Dutarda 2 sany. Gyjakda 4 sany bolmam mümkin ýa-da 1 minut kirleneýin. Sen şu 1 minut pikirleneýin diýen wagtyň bar, ýaman podozrительно bilýän. 4 bolmam mümkin. Dutarda sebäbi 2 bar. Onda 4 ýa-da 5. Ýalňyş. Gyjakda 2 sany eşejigi bar. Dutarda da 2 bar. O şeýlelik bilen näçe sora bildiň sen? 3 mi? Dogry. 3 sora bildiň. Efirden soň habarlaşýar. Özüň goýja seret hemme tükmelerimize salam aýt.
Sağ olun size. Davay, bakın. Gepleşimizin bu sanını uçkun velosiped himayatkarlığı diye. Dostlar, Aşgabat'taki dostlar, kim tigir bilen, sport bilen dad diyen olsa size maslahat ediyen uçkun velosiped. Sizin tigiriniz de oldu. Uçkun velosiped hyzmatlary. Göz açyp yumak salymda sizin ýarynyzda. Salamu aleyküm. Näle? Wa aleyküm. Gomy jan sagmy? Şükür bar, şükür. Bizem gowy ýoş hereketçi edýär. Nilerde nämeler etýän gysga çyk özüň barada aýdyp berseň. Katamat aýdyp bereýin, özüm marly. Eneden doğdum diýere. Ya başga çarem bolsa. Ondan İzmir'de, Türkiye'de okuyan. Ve Aha. Instagram sayfamdaki hava nahar bir şey koyan olyan. Sonra stand-up ýalyk adamyň sorap bilmejek soralar, ýalyk şoňalyk bir zatlar eden olyan. Salam. Mektep gutarmaňyz bilen bilelikde gutarýan atlar. Geyinmeni halayan dostlarım. Garaja köşüňiz we akça köýnüňizi elbetde isanatyňyzy geyip bilersiňiz. Ýani edil okuw etýän ýarak bolmaz. Günlörükleri goşaväşlik bilen dolu dostlarım. Mektepden başka hiç yerde goşaväşlik oýlanok. Ve gynansak da käbir dostluklar ve käbir aşyk maşuklarymyň hekaýesi. Gutarýa. Yani Instagram bilen gutarýan. Tüyleme bolýa, şular ýalda blogger. Bloggerski obraz alyp barýarmy? Dolu blogger däl, dolu Blogger bolýa sen Instagramda aktivny özüň alyp barsaň, diýmek şo blogger bolýa. ay şey pratlar edýäs garoçy. Ota Instagramdan okudum. Tüyleme. Özüňe marly, döwranyňyz ýamasy. Awa. Taým bolsaň dowam edýäs. Başlaly. Näçe az pul zat bilseň şonça az aljak çünkü gatma. Bolly, gitdik ondan. Başlaly. Häzirki günde dünýäde iň beýik bina Hayfi. Türkiye günde dünyadaki en büyük bina. Bir bina hükmünde bilemok. Arabistan'da, Dubai'da Burj Khalifa. Eşitensin, hökmanty uratdy. Dowam edýäs 12. Hayfi etrap Türkmenistanyň gün ortasynda ýerleşýär. Aha. Etrap. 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 Edil gün ortasynda, iň gün ortasynda diýelim. En gün ortasında ahalın içinde olsa tejen not biler. Tejen yemesen başka bilenim yok. Yanlış. Guşky. Serdarabad. Serhedabad, Serdarabad diýen. Serhedabad, Guşky, öňkät Guşky. Dowam edýäs. 3-nji soragyň bilen. Amerikany ilkinji tapan adam kim? Şu taýda gowy pikirler. Bilenim yani. Amerikany ilkinji tapan adam kim? Frank Brat mı ya da ona mara hazır. Şimdi Brat edem yanlış olacak. Çünkü Seret yanlışmaktan çekinme. Yanlışmak ol bir adaty bir zat. Liboy istendi adam yanlış bilýär. O ütgüç bir zat der. Jogap kolum Kolumb diýjek bolan. Christopher Kolumb. Ýakynlaşdyň. Ýöne Christopher Kolumb aslında Amerikan tapanok. Amerikan açdy. Ýöne köpsi yanlış pikir edýär. Toşto Christopher Kolumb Amerikan tapdymy ka diýip. Ýok. Ol Amerikany açdy. Amerikan Leif Erikson. Leif Erikson. No. Dowam etdik. 4-nji soragyň. 6 aýda 1 garış, 1 aýda 6 garış. 6 ayda bir karış, 1 ayda 6. Nakıl mı be? Bu tapmaça diýeli. Tapmaça. Ben Ösümlük. 6 ayda bir karış. 1 ayda 6 karış. Bu yani buğday olay mı? Yok.
Buğday bolup biler, başka näme? Çünki Toşny bir jogap. buğday diýendi. Dogry, buğday. Beşinci soruň dowam edýär. Yer şarynyň öýkeni diýip nire aýdylýar? Öýkeni. Lohki, öýken. Yer şarynyň öýkeni diýip nire aýdylýar? Bilmeseňiz geçin diýýär. Amazonka jengellerine yer şarynyň öýkeni diýilýär. Näme üçin? Sebäbi dünýäde iň köp kislorod önlürýän, ýagny näme agaçlar çykarýan jengel Amazonka. Berenýalar çünki öýkeni ara has kislorod tüketýänler da bilýärmi? Sondan bilmediğim mahmaliyan olayını ne bahane böyle. Bolup biler awa. Sen on kel diýsen bolar, ýöne şo dem alyan manda aýdylýar öýken diýip. Doğru. Baktılar yani ben bilemezdim. Bolly 5 soraňdan berdim. Berekella. Erwetdäl. Näçe sora bildin? Bir soru. Dünya buğday dedim. Bir sora bildin. Berekella gutlayan efirden soň habarlaşýas. Var ya canım sağ ol. Saglyň. Sizinle var ya. Salam. Salam, gowmy Şemşat. Gowy siz näýligimi? Gowy bizem gowy erwetdäl. Hudaýa şükür. Taýyn bolsaň, gysgaça özüň barada aýdyp berseň Şemşat. Men Daşoz vilayetinden şu an Ukrainada Odessada okayan 2-nji kurs. Tüveleme gatgo 2-nji kurs. Näme okaýan? Anglis menek. Oo, gatgo. Men iň aňsat we tiz wagtda bir zat öwrenesim gelýär diýse, anglisca öwrenesim gelýär. Ýöne näme üçindir halamak şo dili we şoň üçin öwrenemek. Şu wagt arkaýyn 3 dilde gepläp bilen türkmen dilimiz, rus dilimiz we türk dilinde arkaýyn we türkü dillerin hemmesine başly diýen ýaly düşünýän. Başlaýas taýyn bolsaň. Birinji sorumuz. Türkmenistanyň meýdan boýunça iň uly vilayet haýsy? Iň uly vilayet. Balkan. Berekella. Birinji soru bildim. Balkan. Dowam etdik. Adaty ýagdaýda adamda näçe sany jübüt gapyrgasy bar? Ay näçede bir ýerde kapdym. Şonda aýdylýar ama köp adamlar şonu ulanýan gapyrgam diýen ok. Fink diýen ulanýanlar bar. 12 sanakmydy? 13 ýaly. Dogry bildin. 12 finkin gymylak diýen wagt diýär. 12 jübüt bolýar, dogry. Ve adaty ýagdaýda diýenimin sebäbi käbir adamlar 11 gapyrga bilen dowulup bilýär, käbirler hem 13 gapyrga bilen dowulup bilýär. Ve käbir adamlaryň özleri gapyrgasyny aýryp bilýär. Elastikni bolmasy üçin. Tans oýnaýanlar köp. Mysal üçin diýeli, tanıyan bolsaňyz, Shakira özüniň 2 san gapyrgasyny operasiýa edip aýyrtdy. Gow edip tans jywata oýnamasy üçin. Dowam etdik. Üçüncü sorum. Afrikadaky çağalaryň, ýagny gara tenli çağalaryň dowlanda diýişi näle renkde bolýar? Dowlanda diýişi ak. Ya da sary. Toşun jogap. Ak. Çağa Afrikadan bolsun, Aziýadan bolsun, Ýewropa, Amerika tapagy ýok. Nirde dowulsa da diýişsiz dowulýar. Oy. Dowam etdik. Indi şu soraglar bilmeli. Aslında ýöne bilmenim bolup bilýär, dogry. İlkinji bolup kosmosa uçan Zenan kim? Teleskova. Berekella. Valentina Tereshkova 1963-nji ýylda kosmosa uçdy. 63-nji ýylda uçdy. 5-nji soragyňa gelýär. Bilmedim, köpüsi üçin gyn bolup biler, köpüsi üçin aňsat bolup biler. Men ýaşma ýakyn bolanlar we kinony gowy görýänler bu soraga aňsat jogap berer. Troya söwüşini Grekler Troya galasynyň içine nädip girdiler?
geçipdigen bizler şonu bara. Elbette geçtik. Su Bilmedim. su aldırýarlar. Yok, bilmedim. Onu Çingiz Han'ın edýän işi o. Da deryan başka yere ütkedip su aldırýar. Çingiz Han'ın taktikasy o. Soňam ol su aldyrar ýaly oň kaptamda deňiz bar. Derýa zat ýok, o töwerekdir. Häzir Troyan ady bilýänsiň Çanakkale Türkde ýerleşýär. Ve Troyany Grekler basyp alanda uly tagtadan, agaçdan at ýasaýarlar. Ve atın içine girip galany basyp alýar gije ýatyka. Ýadyma düşdi. 5-nji soraw bilmediň we şeýlelik bilen näçe soraw bildin sen? 3 tane aýtjan. 3 bildinmi? Awa. 1 bildin o. 2-ni bildin o. 3 dogry 3 soraw bildin berekeler. Efirden soň habarlaşýan we men sowatyny gowşurýan bolýarmy? Hemme türkmenlerimize, hemme okuwçylarymyza salam aýt. Böyle sağ olun. Hemen Salam. Salam, näl sapar göl? Gowy ýazym salama. Gowy mene merwet del. Hoş geldin del birinjiden we gıykaça özüň barada aýdyp berseň. Men adym Saparowal, Daşoğlu vilayetinden, Könürönce Trawundan. Häzirki wagtda Rossiýada okaýan. Olimçilik, fransuzca, angleski profilim. Senem dil Ikinci okaýan, kurs he? var. Aa, Tüýlemi gaty gowy, ýören gowy. Onu gönü başlaýasmy? awa başlaýas. Daha şu adam olsun, sana yakın vilayetlerin birine değişli, men vilayetime değişli. Levap diyen söz ne mani anlatya? Könü Türkmen sözü 2 söz anlatya, levap demek. Bilemok. Seret, kuştayda patskaska veren övök mi, ajerim bir aydın batı, kön aydın. Leb me, dip bir aydın var bilyan şonu. Eşittin mi, bilmeyen eşittin mi yok, men kiçikem eşittim yanlışmasam onu. Şo sözün levap diyen sözü, şo lev diyen sözden gelip çıkıyor. Tak, bilmedin sonra, doğru mu? Awa. Levap demek, yani lebap diye, yazılanda lebap, aslında levap değil ya. Lev, yani lev, süc demek. Doğduk, yani süc demek. Ap demeyim, köyne Türkmençeden bugüne getirsek, su demek. Levap demek, süc su demek. Am deryanın boyu, hemmesi levava değişli. Hemmesi de Daşoğlu'da geçer, yani köpü levava değişli ve levavın halkı şu am deryan boyunma yaşaya. Şoň üçin levap diýilýär. Düşündürip bildim? Awa. Dowam edýär. Taryhty, aňsat sora. Taryhty Türkmen başçylarynyň içinde kim Eýrana gidip öz doganyny saz çalyp zyndandan we ýefirlikden halas etýär. Şükür bolsun. Berekella, gaty gowy. Bir sora bildiň şu wagt. Gitdik 3-nji sorawmyza. Türkmen dilinde näç sany dodoklanyan harp bar? Dodoklanyan, naverno, alt san bolmaly. Çekimli dodoklanyan harp, doğru mu? Sizler çekinmeýän soradym. Men çekimliğini soradım ama. Täzeden aýt bilen, çekimli näçe san dodokly harp bar? 7. Yok, çekimli harp jemi 9. Men dodoklanyan diýdim, bilmedin sen. Dodoklanyan harp 4 sany. Oy. O, Ö, U, Ü. 4-nji sorawyma gelik. Google kompaniyasy, ýani kärhanasy näçinji ýylda döredildi? В каком году Google компания создался? Bilemok. 1996 ýylda Google kompaniyasy döredildi. 5-nji sorawymyzam. Yok, şoňa ýakyn soraw bermeýin sana. Tapatly bir soraw bereyim. Aňsat soraw ýene-de, logiçny soraw. Derýa bilen kanalyň näme tapagy bar? Derya, onu gazıp bolanok, ol şeyle öldüren zat. Kanaly elde gazıp döretýärler. Doğru cevap.
Derya öz yolunu öz gazya, kanalam yolunu adamlar gazya. Doğru cevap. Şeýlelik bilen näçe soram bilin? İkisini. Berekella gutlayan efirden soň habarlaşan sowudun goşury. Hemme türkmenlerinde we özüňe goýja terap. Salamay. Bana sağ olun size. Salamu aleyküm. Wa alaykum injik näli? Şükür Hudaýa. Gowmam öldüňiz. Işi işler Yoş hareketçi gedýär. Jan sawmy? Hudaýa şükür am gowmam. Döwran. Onu biskaçyk özüň barada aýdyp berseň sen sanaly. Men Ahal vilayatynyň Ahbuda etrafyndan özüm 22 ýaşda, ýaşymda şu wagt Ukrainaň Kiýew şäherinde okap berdim 1-nji kurs. Tüýleme. Gatgo nämen okaýan? Özüm geografiýany okuýan. Oo, men gowy gören bölümden bir. Geçen gezek giren bolsaň geografiýadan gaty köpdi soraw. Bu gezek geografiýadan az etdim sorawlary. Sebäbi bilýän de geografiýadan taýynlanjakdan. Şoň üçin bu gezek geografiýadan az soraw etdim. O girdim, gördüm geçen ýerde tanyňyzy. Taýynlansaň dowam edýäs. Başlaýas. Bale. Facebook sosial ulgamyny kim döretdi? Facebook. Döredişi kim? Facebook. Steve Jobs iPhone öğretti. Ay doğru bilemokmy. Awa Steve Jobs iPhone döretdi. Ondan soň Bill Gates Microsoft döretdi. Şoň kelgidi ber tanapda. Mark Zuckerberg. Hökman eşdensiň, dogrymy? O Mark. Şu wagt Instagram'ın markynky, WhatsApp'ın markynky, dünýäň menden millionerleriň içine girýär. Dowam etdikmi? Timurlan diýip eşitdiňmi? Näme diýip? Timurlan. Timurlan. Yo, eşitdim. Wah, onda bu soraw sen bilmeýäňmi? Çonda da aýdyn ýene. Şo Timurlanyň adyny, ýagny lakamanyň soňunda lan diýen sözi kimler goşdy we näme anlatýar diýjek. Sen bilmeýän, men muňa özüm jogap bereyim. Timur özbek, özbek diýsegem bolýar, ýarym türkmen diýsegem bolýar, ýarym mongol diýsegem bolýar. Ýöne bizimkilerden de özümizdenkiler oğullara değişli. Ve şeýlelik bilen Timurlan Çingiz Handan soň iň bir daýaw, iň bir güýçlü döwür süren adamlaryň biri. Lan diýen söz fars sözünden gelip çykýar, len diýen sözden gelip çykýar. O da çalak diýmek. Timur'a biz türkmen dilinde Timur Aksak diýädik. Timur Aksak. Dowam etdik. Lan diýen sözi aksak diýen anlatdy. Amy derya öz suwunyň başyny nirden alyp gelýär? Am derya. Geografiýa diýişdi. Gimaydan okadýar. Täzikistanyň da oğlum Gimaydan. Amy derya öz suwuny nirden alyp gaýdýar? Täzikistanyň Gimalay dağından alyp gaýdýar. Gimalay Täjikistanda ýok. Täjikistana ýakyn ýerde de ýok Gimalay. Gimalay oho, aňarky tarapda ho. Täjikistan dogry diýdin, ýöne daňyň adyny ýalňyş aýtdyň. Yarım belli ýaz. Pamir dağlarından. O dogry Pamir dağı ya çalsypdyr ikna. Kaplan. Bilýän gaplany? O. Kaplan. Ýene bir ady biziň dillerimizde näme? Kaplana biz ýene bir ady bar. Näme diýär? Mysal üçin ýol bolsa biz arslan diýär. Dogrymy? O. Gaplanyň ady adamda näme diýip ulanylýar? Mysal üçin kaplan diýip ada eşden dälsin ýöne kaplanyň ýene bir ady bar. Şiir diýil ya. Berekella. Şiir. Men sen gowy patskas getdim. Arslan ýolbars diýip. O. Inni 30-njy sorawmyz. Bu sunwaty değişli sorawlaryň biri. Esasen romanlara, piyesa, ýazy dünýäsine, ýagny şahyr dünýälerine değişli. Hamlet we Othello romanynyň ýazary kim? Awtory kim? Hamlet we Othello. Ay bilmedim bunu. Dünýäde iň bir güýçlü şahyrlaryň biri we şonuň adyny Ýewropa kinolarynda, Amerika kinolarynda köp eşdensiň.
Yok, bilmedim. William. Iznayt. William Shakespeare. Shakespeare. Doğru. Berekellah. Nomunu bilmedim men. Prostinde ödün aytdyydym da. Şeýlelik bilen 5 soragymy da berdim eýem. Şularyň içinde näçe sanan bildin? 2 ýarymyny bildin. Yok, biri iki näme del. 1 ýarymyny bildin. 1 ýarymyny, bira gaplany bildin. Biram am derýanyň suwy nerden gelýär diýenim ýarymyny bildin. 1 ýarymyny. Efirden soň habarlaşa, sowatyň goşurýan. Ödüňe goýjy seretken men türkmenlerimde salam aýt. Var sedim o sedim. Sağolun köp. Salam. Привет, qowmy? Go sağ olun, siz näle? Bizem gowy ýuwaş-ýuwaş gereketçige diýär. Taýynmy? Nol. Gysgaça özüň barada aýdyp berseň. Men aslan Lebaplı, adım Zuhra. 93-nji ýyl. Hazır Türkiýede Bodrum şäherinde. Katkowy. Zuhra, Zehre. Taýyn bolsaň başlaýar. Türkmençe Zöhre. Taýyn bolsaň başlaýar. Birinji soramyz. Çernobil elektr stansiýasynyň atomny reaktory näçinji ýylda ýaryldy? Çernobil diýip kökman eşdensiň. Ukrainanyň töwereginde. Näçinji ýylda? Bilmedim. Indi sanajaktym. Çernobil atomny reaktor ýani atomny stansiýa 1986-njy ýylda ýaryldy we dünýä köp bir bispantow tarap boldy da şoň ýaly diýerler. Betkaç aýdamda. Betbalçylyk da şolam. Adamyň eli bilen döredilen betbalçylyk. Dowam etdik. Ansatda, belki ansatda, belki ansatda. Mektepde tarihte köp geçtik şu soralarım. Şu barada diýelim şu soralarım. Dandynakan söýüşi kimlerin arasında bolup geçti? Dandynakan söýüşi. Hökman eşitdiň şunu, dogrymy ýokmy? Eşitdim de hazır ýadyma düşen yok. Elbetde ýadyňa düşenok. Maňa gowda näçe sora bilmeseň maňa gowda. Selçuklu döwletleriň arasında bolup geçdimi? Kimlerin arasında diýen? İki sany uly imperiýa. Oğuzhan däl. Kimde? Oğuz'un başı, Oğuz şolaryň başı, Oğuz şolaryň atasy düşünýän. Onu bilmedin diyelim ona. Men aýdaýyn. Bu soragyňam jogaby şeýle. Selçuklar birini bildin ve Gadnalılar. Ay. Dowam edýär. Üçüncü sorama da geldik. Bugünkü günde durmuşumuz toksuz göz öňüne getirip bolmaýan. Dogrymy ýokmy? Elektrik toksuz göz öňüne getirip bolmaýan. Şo togy birinci günümüze ulanmak şeklinde kim getirdi? İlki bolup togy döreden ady näme? Tobre. Hamtay. Ay. Anam bilmedim. Bilmedin ağam. Togy günümüze birinci döredip bizer ulanar ýaly şekildäki volt diýen söz bilýän, volt. Tam bu söz bu şo volta diýenden gelýär. Alessandro Volta. Düşündün? Ýadyňa düşdümi? No, ýadyma düşdü. Inni. Bunda biz köp geçtik aslında. Bu da ansat soru. Sana ansat sorular düşdü aslında. Qara altın diýip näme aýdylýar? Kara altın deyip. Biraz yer altındaky tapılan zatlara aýdylýar. Mysal üçin.
Misal üçin neft, gaz. Doğru. Qara altın deyip neft aýdylýar. Gaty doğru. Dowam etdik. 5-nji sorumuz, soňky sorumuz. Adamlaryň maymundan gelip çykdy diýen teoriýasyny öňe süren kim? Maymundan gelip çıkışını öňe süren. Şo teoriýany öňe süren adam kim? Ben biyologiyada вообще tarihan diýsek bolýar, biologiýa diýsek bolýar. Ken geçtik bara şu barada. Einstein del. Yok o del. Einstein o bir güçlü birdi. Onun bir ütgedik zatlar, ütgeşik bir zatlar döreden fiziklaryň biri, ýöne ol däl. Bu biologiýa bilen has degişli we bilmedim, biologiýa degişli bu has. Ýöne tarihte de geçtik. Charles. Yadyňa düşdümi? Kim? Charles. Ha, o. Charles Darwin. Darwin'in teoriýasy diýip aýdylýandyr. No. Darwin'in teoriýasyna göre adamlar maymunlardan gelip çykdy zat diýerler. Ýöne men buň bilen razylaşamak. Inanamok däl, men muňa garap men razy däl. Adamlar maymundan gelip çykanok. Bu menin pikrim elbetde. Men meňden Dowam etdik. 5-nji soruga eýan beripdirin. Berekella bar soruların içinde yekejesini bildin ýalňyşmasam. Efirden soň habarlaşýar. Sowgatçyň men gowşuraryn. O ýanyndaky türkmenlerimize we özüňe gowja seredin. Hemmesine de salam aýt. Sağ olun, sana işiniz üstünlük. Tamam, paka. Suraya laf. Salam. Salam, Suray näl gowmy? Gowy ýaly, siz gowmy? Bizem gowy, ýuwaş gerek geçýär diýär. Taýyn Suray. Taýýar. Taýyn taýýar. Ýere göre ütke göre men taýyn diýen taýýar diýär. Ýere göre ütke. Haýsy dogry diýsen ikisi de dogry. Şiweler ütkep durýar, ütkep bilýän. Dowam etdik onu. Birinji ilki bilen gysgaça özüň barada aýdyp berseň Suray. Men Suray, Daşoğlu vilayatynyň Aktepe trawna ýaşaýan, özüm Rossiýada Voronezh şäherinde okuyan, Med universitetde 3-nji ýyl studentka. Tüyleme, bugün Daşoğlu'dan köp boldy mihmanlarymyz, he? Şeýlemi? Biz tanamadym. Ýöne bugün tüyleme Daşoğlu'dan mihmanlarymyz köp boldy. Aşgabatdan bady, Mardan bady. Diňe Balkandan ýokdy. Lewapdan bady. Lewapdan bady. Diňe Balkandan ýokdy. Bilmedim Balkanlar ýetişinde elder ýa men vadiden derler, ýagyn derler. Taýyn bolsaň başlaýas. Balkandan pul kendiýän. Ýa, bäri pul için däl, gyzyklanýarlar. Şu an pul için goşuldun ya, gyzyk interes için goşuldun. O interes için. Interes için. Ona taýyn bolsaň başlaýas. Amy derýanyň öňkü ady näme? Amy derýanyň öňkü ady Sırderýa. Gowy, ýakynlaşdyň. Ýöne däl. Ýöne de. Ýene bir san jogap berip bilersiň. Sırderýadan öňkü ady, däli derýa. Ýöne maňa Amy derýadan öňkü ady gerek. Amy derýa bilen Sırderýanyň arasynda. Mahtumguly öz goşuntunda da aýdyp geçdi. Ýöne sen jogabyny bilmediň men aýdaýyn. Ceyhun. Ceyhun derýa. Ýalmy, Ceyhun bilen Bahry Hazy arasy. Ýalmy. Ceyhun we Hazar deňiziň arasy diýen bolýar da şu. Şu Türkmenistanyň başlap we guturan ýerini aňlatýar şu. Hazara bu çeti, Ceyhun derýada bu çeti. Gow soraw. Taryha degişli. Men halaýan taryh sorawlary. Men geografiýany gowy öwren, men taryhy gowy öwren. Taryhy ýöne men hukuky ýakam gowy öwren. Okudan soň gowy öwrüp başladym. Esasen Türkmen taryhlaryny, ýa türkmenlere değişik taryhlar hak gowy öwren. We sorawmyz İstanbulyň öňkü ady näme? İstanbulyň öňkü ady. İstanbulyň. Bir kinoda görüpdim, ýekejem pikirlenýär. Köp kinoda bar, bir kinoda däl. Ken turetsk serialar görem, turetsk kinoda görem.
Türkler aýtmaýaram öňki adyny. Çünki Türkler İstanbul diýip şo tarihinden başlaýarlar. Yadıma düşenok. Çesna yadıma düşenok. Bunu geçer bilmedim. Bizans döwründen bäri de şeýle diýelim. Konstantinopol. Konstantinopol. Konstantinopol awa. Konstantinopol diýmek kyn he? Ha, Konstantinopol anfat däl, köp aýdyp bilen okşady. Konstantinopol. L harfynam ýumşak aýtmaly. Konstantinopol. Dowam. 39-njy soraw diýeni. Teret. 1 terabaytdy neçe gigabayt bar? Hemme kompüter ulanýan adamlar bu sorawyň jogabyny bilýändir. Indi soňky telefon ulanýanlaram bilip biler. Nem üçin indi soňky Samsungda 1 terabayda çeli pametini ulaldyp bolýar. Gowy patskaskalar berdim, gowy. Be. Bir 100 000 mi? 1 milyon? 10 Men milyon? sana otyrum. Bilmedin. Men sanadım 1 2 3 4 5 diýip sananym da şu sana ses berip päskel bermeýin diýen, müşahede etmeýin diýen, şoň üçin elim bilen sanaýarlar. 1 terabaytdy 1000 gigabayt bar. 1 gigabaytdy 1000 megabayt var. 1000 bilen gidýär, ýadyňyzda saklaňlar, bilmeýänlerine bagly bolsa. Inniki sorawmyz. Öýde saklanýan güllerden ýa ösümliklerden diýeli, haýsysy iň köp susuzlyga çydaýar? Kaktus. Berekella. Gyýy bolanyň üçin bilersiň-de bu sorawy. Kaktus. Doğru. Şeýlelik saçym näle? Kanka. Bet. Beten. Patsan betde şoň üçin. Tak. Neç soraw berdim men sana şeýlelik bilen? 5 sorağa berdim ötken öyle. 5 soraw berdim, ýekejesini bildiň, dogrymy? Kıyın soralar verdin ya bana. Yo, nem üçin aslında kyn däl, aňsat sorawlar berdim. Amderýanyň öňki ady näme? İstanbul. Aňsat da Konstantinopol. Gelme sana ýene bir soraw bereýin. Hazar deňizine näme üçin köp ýerlerde deňiz däl de köl diýerler? Men pikir etýän, потому что ol näme diýin? Suw kölden alınýan, naверное, şeýle bolaýmasa olmam. Näme diýin? Ol какой-то öň kadim döwürlerde Kadim döwürlerde owa köp yer deňiz ýa okean bolup geçdi. Ona girmeli biz häzirki wagtyna girelim. Sen şusturca bolup maňa çysat etjek boldun da bolmady. yok. Men şeýle Yok. diýip Kölden alınan ok. Hazar deňizine deňiz diýilýän sebäbi aslında Hazar deňiziň suwy edil deňiziň suwy. Deňizden hiççilik ütkeşigi ýok. Ýöne köl diýilýäniň sebäbi Hazar deňizi okean bilen bagy ýok. Deňiziň bir deňiz bilen we şo deňiziň okean bilen bagy bolanda deňiz diýilýär. Umman bilen bagy bolmaly. Düşündürip bildim? da köl Şu soraw hiç yerden okamam. Köp sorawlary hiç yerden okamam, özüm bilýän. Köp sorawlaram ýazýarlar, jogap özüm alýan. Şoň üçin seredýän. Şeýlelik bilen suraýym. Gepleşiňiz tamamlaýas. Özüňe gowja seret, hemme türkmenlerimize salam aýt. Görüşýänçek. sağ ol, sağlıkta görüşelim. Береги себя, пока. Taka.